öz haýyşy boýunça Prezident Putin bilen näresmi duşuşygy ılgap giden Gurbanguly виделись в рамках Каспийской пятерки. Но, как и договорились с вами, мы все-таки проведем с вами сегодня встречу в Сочи отдельно. Öz ýigrenç göz bilen garayan Russiýatynyň dilegçilik etmäge bardy. Duşuşyk haramdag üçin hiç bir netijesiz tamam boldy. Tapy guruluşyk proýektini gaýtadan dikertmek üçin edilen ýene bir hysyrdyly hereket muňa şaýatlyk edýär. Emma bu jansız taslama regionuna ynanýan ýolbaşy ýok. Şol sanna Pakistanyň täze premier ministri İmran Khan hem bu taslamanyň iş ýüzünde amaly aşygyna ynanmaýar. Ýewropa döwletleri hem Kaspy deňziniň astyndan turba bilen geçirilmeli Türkmen gazyna dil baglamaýar. Germaniýanyň kansleri Angela Merkel'in Azerbaycan'a eden sapary häzirki wagtda Türkmenistanyň bu meselede bil baglayan islegleriniň talaba laýyk däldigini görkezýär. Gelecekde döwlet gaznasyny haýsy ýerasty baýlyklaryň hasabyna doldurjagyny bilmeýän Türkmenistan häzir ykdysady taýdan gorpun garasyndadyr. Soňky günlerde Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň gullukçylary Çannebil bazaryny we halk azananlarynyň sergisiniň golaýyna ýerleşýän bazary gabawa alyp gözleg we aňtaw çarelerini geçirdiler. Haramda Berdimuhammedowyň ähli başarnygy we ukyby ýurdun ilatyny üznüksiz talamaga gönükdirler. Ey ilahi emine Adan yodu atlanalım